Salam mehriban dogonlar. Kadadan illeşler, mehriban tomaşaçylar. Denki bükdöşükler dowam edýär. Ýöne şonda da biz efirlerimizde dowam edýäs. Kim nämetde şonu etsin. Elinden gelen atmany çeksin. Hawa. Mehriban dogonlar, garaşymadyk ýagdaýdaky efirimiz gönýälimiz sebäpli bu gönýälimizi gijrak edýäs. Bugünkü gönýälimizin temasy Türkmenistanda 26-njy martda geçirildi diýilen şol yalan saýlawyň netijeleri, şoň bilen baglanşykly propagandalar hakda netip bolsa şu gün halkyň seslenmelerini, garaşlaryny dikkatine getirer. Bilinçli ýaly Türkmenistanda 26-njy martda mejlisiň yerli häkimlikleň, yerli deňeçleň agdalarynyň saýlawy geçirildi diýilýär. Şeýdip diýildi-de. Ondan näme üçin bu saýlawa 3.500.000 Türkmenistanyň watandaşy gatnaşypmyşyn. Ýok, hawa gatnaşypdyr. Ýagny bu umumy saýlawçylaryň 91,12 götermine barabar bolýar. Ýagny gaty uly rekord. Ýagny Türkmenistanyň diktatorlarynyň satanyň arasyny ýalaýanlar, owkalaýanlar, sypalaýanlar bir näme diýen bir ýarlaklyk edeňizde de, bir ýalan sözleňizde de, bir zady ululdup çiğşirip nemedeňizde de bara. Birazajyk birazajyk depe diýräňe bara, birazajyk depe diýräňe. Türkmenistanyň şertlerini, ýurduň şertlerini, ýurduň häzirki başdan geçirýän ýagdaýyna 3.500.000 adamyň bu absurd ýalanjykdan geçirilen saýlawlara gatnaşmaga ne mümkinçiligi bar, ne höwesi bar, ne bu zatlardan habary bar. Yalan sözlerinde de var, birazcık birazcık nemedin dara, hineler ýaly bir zat edin. Bular ýalakam gutoran bolmaňa. Inni biz öňkü efirlerimizde, aýdamyzda, şu efirlerimizde bir neme tablitse görkezdik, şular ýalaky maglumat görkezdik. Şu maglumatda aýdylşyna göre mejlise 125 sany halk wekili, halk maslahatyna 240 sany agza, vilayetlaň, etraplaň we şäherleň, şäherçeleň halk geňeşlerine 960 agza öz-özüni dolandyrýan organlara, yerli organlara da 5897 agza saýlanypmyşyn. Şu saýlawda 26-njy martda. Inni şu taýda bir zat bar da. Ýagny 3,5 milyon saýlawçyň 91,12 göterme diýe gatnaşdy diýe. Şoňa
Ýaman täzin bular näme berýär? Statistika berýär. Inni şu 91,12 göterim saýlaw üçin 91,74'ü Ahal vilayatından 91,49 göterimi Balkan vilayatından 90,94 göterimi Daşowuzdan Lewapdan 91,17 göterim Mardan 90,87 göterim Aşgabatdanam 90,91 göterimi saýlawçylar gatnaşdy diýe. Neşeýle bir ýagdaý bar da. Mundan öň men şol nemäni makalany maglumaty tapjak bolup nemetdim. Köp gözledim ondan mundan aýryp aýran bolmaly bular internetden. İnternetten aýranlyklar üçin men şo maglumaty tapyp bilmedim ýöne o maglumaty biz bir göni ýaýlymlarymyzyň gepleşiklerimiziň birine beripdik Mehriban dogalar. Ýadyňyza düşýän bolsa Türkmenistana baryp näçe wagtdan bäri ila sanaw geçirilen. Ila sanawynyň geçirilmeýändigiň iň esasy sebäbi Türkmenistanyňky syýasy hem ykdysady harabaçylyk sebäpli Türkmenistanyň Daşowuz, Lewap, Mary vilayatlarynyň agrymly böleginiň taşarýurdy eklenç üçin gitmegi sebäpli boşap galmagy. Aşgabat Ahal vilayatynda da gidenler epesli. Balkanda da olar ýaly bolmasa da adat denek bar. We Türkmenistanyň hökümeti şonda Birleşen Milletler Guramasy, ondan Ýewropaň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ýallaky işgärleri, garaşy käbir halkara guramalaryň işgärleri bilen bular kagız ýüzünde bir zat etjek bolýarlar. Onda da bu maglumatlar edip dünýä metbuatyna ýetirilýär. Şo taýda aýdylyşyna göre Türkmenistanyň hökümeti 6 milyon ilaty madiýe. Şo 6 milyon ilatyň 2 milyon 700 miňini golaýra bilen maglaşykly. Şonuň maglumatlary el ýeterli rejim üçin. Galan watandaşyň maglumatlary rejim üçin el ýeterli däl. Ýagny şonda rejimiň özü Berdimuhammedowlaryň çürük rejimi boyun alýa, näme diýe? Men niýe 3 milyon 300 min. Ya aslında şu taýda ýadýarlar hani. Şu taýda ýadýan şol 3,5 milyonlyk ýadýany, ina şu 3,5 milyonlyk ýadýany şo Türkmenistanyna ýok bolan watandaşlar. Türkmenistanyna ýok häzir şu 3 milyon 500 min. Türkmenistanyna bolmaýan adamlar saýlawa gatnaşdy. Näde gatnaşdy? Bular daşary urtda eklenç edip ber. Şeýlemi? Daşary urtda işläp ber, okap ber, eýle-bele diýersiňiz. Indi okaýandan sana olar ýaly köpden. Bu daşary urtlardaky 3 milyon 300, 3 milyon 500, hatta 3 milyon 700 inni o komersantlaryň, o rejimiň ýallaklary, ondan bu küntüçülük edýänler eýle beýle aýnan kim alsa şol alsyn, bize toy bolsa bolýar diýen perwaýsyzlar zatlaryň üstüne goşdum. Daşary urtda bir 3 milyon 700 min togaragy Türkmenistanyň bolýar.
Ama Türklerde öňür reklama vardy, geriye ne goldy diye. Ne izinde näme garly bu sandan soň? 3.500.000, 3.300.000 bilen 3.700.000 arasyndaky watandaş Türkmenistanda daşary ýurtda. Siz bu adamlaryň 60-70 göterimi bu adamlar köne pasportly. Öz ýurtlaryna bular hiç ili şol ayak basandan bysmylla diýip şol ýurda ayak basandan bäri hiç ili şolar nemetmedik. Hiç ili hasaba alınmadyk. Şo watandaşlaryň häzir barlygy ýoklugy resmi taýdan nemeden belliden. Men efirin nemesini sepini paylaşan çarpılmış taýdan. Gelmek isteyen gelir. Şoň üçin bu Türkmenistanyň absurd diktatura rejimi özünü yalanlaýar. Hani sen halkara guramalyň işgärleri bilen, wekilleri bilen sizin öz bile iýip içişen keyp edýän adamlaryňyz bilen eden hataňyza görä 2.700.000 ýakyn Türkmenistanyň watandaşy bilen baglanşykly habar alyp bolajak, habarlaşyp bolajak. Ila saýnaw bilen baglanşykly şolara habar ýetirip bolajak san. Intak olam %100 garantiýa däl. 2.700.000 adama nemetmek, çykmak. Olam hemmesine çykyp boljak ýagdaýda däl ýöne. Umumyň çyşyry we morda edil birinkiler nähili pawta planyny dolýan bolsa, nähili buğdoý planyny dolýan bolsa, şolara ýaly görnüşde bular öwrenşene yalan sözlemäge. Şolara ýaly halkara guramalyň işgärlerine ila sanyny geçirmek üçin şol işgärlere şolara ýaly san çyşyryp köpeldip bar şolaň şolara ýaly iň ýokary beri bilen ila sany 2.700.000. Onno samsyklar, tentekler 26 martdaky sizin saýlaw teatryňyzda ses berdi diýen 3,5 milyonluk adamyz ýok ýurtda. Aha siz rejimi gollayan adamlaryň sany 3,5 milyon däl. Däl 3,5 milyon. Ondan sizi gollamayan, size ýatsa tursa garagyş okayan, size lanny tokayan watandaşlar bulan köpsünde de o mökledi geçip çüýräp ýitip giden köne pasportlar bar. O ilkinji Niýazow döwrüniň pasportlary bar. Bu adamlar köpsem daşary ýurtda bular. Bu adamlar sen daşary ýurtdaky saýlaw sandyklaryna adyna hiç adyna barmady. Ya senem ol samsyk virtual nemeleri ýaly prezidentçikleri ýaly virtualny neme geçirdiň? Ses geçirdiň. Nirden näde tapdyň bu 3,5 milyon nemeni lan? Adamy saýlaw üçin. Arzuky ýalyna ýüzüp ýörsiňiz. Nimara? Men şunu diýjek bolýar. Näme üçin siz beýdip öz-özüňizi yalanlaýaňyz, öz aýbyňyzy özüňiz näme üçin açýaňyz bilýärmi? Düşündirin. Siz gaty köp haram ýediňiz. Ni iýen haramyňyz bar. Bir ýeriňizde bir deşik bolsa daşaryk çykyp başlady. Dorly, içiňe dorly inni haramdy. Şoň üçin gulaňyzdan, burnuňyzdan hemme ýeriňiz bir ýeriňizde bir deşik bar bolsa haramlanyň çykyp başlady. Şoň üçin siz öz-özüňizi maskarlaýaňyz, öz aýbyňyzy özüňiz açýaňyz. Bu çyşyrylan sanlar bilen, bu edýän bolgusyjy absurdlygyňyz bilen siz absurd rekordlaryny täzelediňiz. Guinness rekord kitaplaryna ana planda girdi, plan inhat ediň şu 26 martda oýnajak bolup öz-özüňizi
maskara eden şu saylov absurd tiyatroňyz bar. Inan şu aslında rekord, Guinness rekordlaryna girmeli şu. Näme üçin? Öz aýbyny açmakda rekord goýun, özüni yalanlamakda rekord goýun, halkyny ağırlajak bolup, özü iň aýylgaç derejede ağırlanan, özüni maskara eden samsyk, tentek, haramhor jenaýatkar rejimiň bolgusuz samsyk oýuny diýip inanýan adamzat taryhynda iň ýokary näme gir absurd rekordlar kitabyna girmeli. Siziň edýän adyňyz. Ondan häzir halkara gurumalaryň käbir wekilleri bar. O halkara gurumlar diýenmem niwer hakyky manada halkara guruma däller bolanmara. Şonda da olur şol halkara guruma diýen bolup näme diýerler-de. Şeýdi reklam edýärler. Ol näme türki döwletleriň şo gurumasynyň myhmanlary, feňçilary, onuň islam näme gurumasy ola şol Arap ýurtlaryna gidip berýärler, şolara näme diýerler, şoň üçin o Arap ýurtlarynyň nämesi gorlawy propagandasy, onuň Ýewropaň hukuk we hyzmatdaşlyk gurumasam ýalňyşmaýan bolsam bu topary berdi. Soň garaşly döwletler arkalaşygynyň nämesi bar? Topary, Basyňç topary, SNG, Bağımsız Devletler Topluluğu, Garaşly Devletler Topluluğu GDA. Şoň sençilary. Çünki nämemişin Türkmenistanyna ösen demokratik, adalatly kada kanunlara göre saýlaw geçirilmiş. Daşary ultlarym samsyk. Any bolýar diýsen. O bolmaýan 3,5 million nädip ses berýär? Bolýar da. Rozbaýakka bile risk geldi. Hoş geldiňiz Rozbaýakka. Risk. Hoş gördük devlet. Hoş gördük. Selamünaleyküm. Arman Allah kuvvet versin. Ay bar ol. Sana da Allah kuvvet versin. Selamünaleyküm Rozbaýaga. Selamünaleyküm döwelde gowmysyňyz, işleriniz gowmy? Aleyküm selam. Aleyküm selam. Gowmysyňyz, işleriniz gowmy? Sagama ýupsyňyzmy? Ýoş. Oğlum Allah kuvvet versin. Sağ olun. Birinci başlayacak diýseniz söz sizde. Ýaşulymyza berýäs birinji, ýaşulymyza berýäs Rozbaýagama. Yok, reisten başlar, yaşlı başlar, yaş kiçi işler diye. Ýaşuly, siz ýaşulysyňyz, siz başlaýaryn. Bir kapylar aç beriň, ýaşlara ýol beriň bir. Bir kapyny açyk goýaň, Rozbaýaga başyny başlaň. Mene başlar diýeni yaşlara köp yol versen hem ondan soň görýän häzirki yaşlaryň edýäni için. Yine soň başga ýerlere senem agza bolup gitmiş, ondan gorkýan men. Ýok, onam bolmasa. Sizlerin başlaýyn. Döwlet ýa-ni gowy bir näme üstünden geldiňde, gowy bir pikirin, gowy bir maslahatyň üstünden geldiňde, sen ýa-ni aýtdyk Türkmenistanda 3,5 milyon halk diýdiň, şu saýlawda ses beripdir diýdiň-de, şu Türkmenistan meclisiniň deputatlaryna. Indi aslında serelerinde Türkmenistan'ın özünde umuman neç milyon halk var ki bizi en kızıklandıran zat şol esası umumanda belli bir istatistika göre olar özlerem ilat sanı hiç hil açıklanıp eğer yanlışmasam Niyazi göründe men yurdun taşıma içinde Rozbaýak. Men umumaydı içinde 2.700.000 adam bilen habarlaşıp bilýär. Yok, olar ýa zat yok. Men häzir şunu şöyle apaçyk açjak. Indi men şu Niyazi göründe ilat sanymyz 6 milyon geçti diýip paň-paňlap ýörtdiler-de. Niyazi göründe. Indi ondan soňra näçe ýyl geçdi häzirde? Umuman aýdanymyzda da näçe ýyl geçdi? Eger şu ilat sany 7 milyona ýeten bolaýan ýagdaýynda da 3,5 milyon bilen eger şolar şu Türkmenistanyň geçirilen saýlawda ýa-ni şol o yani ses alan olsalar, eyyem şunun 3,5 milyonu yani yok demek. Eyyem şu tayda yani birden seyretsen ya 3,5 milyon halk yok ya 3 milyon halk yok. Seyredinde şu yerde ya 3 milyon halk yok ya 3,5 milyon. Şimdi şu 26'sında geçirilen yani şu seçimde yani saylawda alınan oyun
%90-91% görkezekirde. %10 almaptır diyelim de. Haysi vilayattan bulundu da tapa yok. Bunların şu özlerinin böyle nazik görkezen maglumatını görsen o bütün vilayatı 90'dan aşağı mene görem yok. O eğer ya bar olsa bardır ama ben bilem yok yani. Benim Yok. açık Yine olarak şu şol yani eğer vilayatlarda näme diyecek bolýarlar? Daşarda gelip görenler 10%'dem yok diyecek boluşlary. Bu götü okullar özlerine on, göre samsacak on, mesaj veren bolýarlar. on, kana işte onu düşünüp durumda. Yani aslında seyrederinde yani şu senin aydışını alak 13 milyon halk nabora Türkmenistan öz içinde yok. Türkmenistan öz içinde yok. Bu bir. İki, Türkmenistan bundan ozulup bu istatistika bunların beren oyunu bizim için taze bir oyun değil. Bunu yıllardır önce 28-29 yıllar diyeyim UNICEF gel ofisi. Onu sen kov bilen özün. Bu zatlarda aslında o esası zat şu tane bellemeli zat e, şu Türkmenistan'da yörükte şu geçirilen saylavları yani şöyle prezidentlik saylağı olsun veya bilmem bu meclisin Türkmenistan meclise deputatlık saylağı olsun bu bizim için tapa diyor. Yörükte şulara ova sinirden halkara kuramaların adımları var şu tayda yol başçılarda. Ondan beter. Daha hatta şu tayda şu devletlerin, ehli devletlerin diplomatları var şu tanınıp o şolarım şol devletin önünde, şu devletin prezidentin önünde el çarpıp bükülüp veya okap veren eğer bütün e, studentlerden hem misal alan o tapa diyor migrasiya iş dinamesinde yürerler olsun ya işlep yürerler olsun ya okap yürerler olsun tapa diyor şoların yüzde neçe prosent saylava vardı ki misal için yüzde neçe baraydır Türkiye'den tutalım da halkın ağlava bölüğü diyen yıl hazır özünün şu maskala kazancının gün gözlerini geçirmek için Türkiye'de aylanıyor. Şoların neçe prosenti şu tayda işlep yörer. Bu arada da hiçbir maglumat yok. Bu bir. İki. 2000 neçinci yılda yadına düşen olsa ikimiz şunun şu prezidentlik saylığına birinci mi ikinci gezek prezidentlik saylığı geçirilecek makalı ikimiz o yadına düşen İstanbul'daki konsula var. Yadına düşen de öyle. 17. yılda vardık bile. Ha. 2017 mi şu? O 2016 mı? 2017'de. Sonunda şu %90 neçe oy aldı şu. Ay bilem yok mene var. Yadımda hayta var samsık dağıtlarını yadımda saklayın. Ondan sonra hadi ondan geçtik. En son gezek şunun şol nemesinde ne? %96 mı? Hayta. Dünyada şu bu prezidentlerin atasının en son gezek prezident nemesine geçeni %96 aldı da 2017'de. Ay bilem yok şeylim kadiyen. Özüm dünyada görülüp eşitilmedik bir saylav olan yalı oldu. Göz önüne getirip dünyada görülüp eşitilmedik hiçbir saylav yeryüzünde olmadık saylav Türkmenistan'da geçecek. Prezident saylavına da şeyle geçecek. Meclisi deputat sayılarında da şeyle geçecek. Yani bu ne demek? Sen şunu şeylediğinde ananan okmuş var. Şek şüphen var mı? Ne şüphem varmış? Şu saylavın Şu dünyada görülüveştirmedik bir saylavın bololluğuna ananan ok mu? şu Türkmenistan'daki bolan saylav dünyanın hiçbir yerinden bolan yok şu. Ve şüphemden ben bunu apaçık aydı otayım. Şüphe olarak meselelerim yok. Saylav da doğru dersin. Hiç görülüveştirmedik saylav hiç yerde bolmadık. Zat bu hiç akla öneme gelip sığıp bilecek zat geldi. Ondan sonra benim asıl şu kellemde oynanıp duran zadım şu vardı. Yani şu da Daşar yurtta yaşayıp veren Türkmenistan'dan qaydıp Daşar yurtta yaşayıp veren hali Türkmenistan'da yurdu terk edip mesela Rusya'da yanı yakında Rusya'da giden rayetler var Türkmenistan'dan gidip şu tayda yaşayıp veren onlara yem
hali vatandaşlıktan çıkmadık. Şoları da bile diye de şu vatandaşlığı çıkarmamak için saylawda adam sany köp görkezmek için diye şoların bile de hatta Türkmenistan öz diye resmi edaralaryň ýa-ni jogapkar edaraň ýolbaşçylaryna berilen ýa-ni buyruk esasında şoları da diye paka hasapdan çıkarmaň diýip aýdypdyr. Plus ondan hem daşary ene şu Türkiýede ýa-ni ýakynda Türkiýede de bolan we mundan öňe Türkiýede ölen raýatlar var ya şu taýda. Arak içip ölen veya näme bolup ölen. Şolaryň hem häli köpüsi öldü diýip nämes var, emma hali raýatlykdan dolu çıkarılman yani. Düşündüňmi? Öldü diýen maglumaty var, dolulugyna hali raýatlyk şahsiýet hasabyndan çıkarılmapdy. Bulary näme hasabyna görä, bulary saklap da bulary çıkarman, bulary da ýurtda näme görä, ýani adam sanyna görä hasaplap durlarmy? Meselem diýelim 3,5 milyon ýurtda bar bolsa, onda yurttaşynda näçe milyon halk bar? Yurttaşyndaky halk näme hökümde saýyldy? Ýok hökümde mi saýyldy? Näme boldy ajaba? Sesim gelýärmi döwlet? Gelýär. Tamam var bir statistika bolsun tip komparjak bolup şo yalla kılajak bolup yaranjak bolup saniýa diýerler o nira degenden habar ýok abla. Ýok götürýär çara o. Men hem şoňa aýdýanda men şu saýlaw bolmady. Men şu saýlaw bolmazdan eýem bir hepde 10 gün öňünden men eýem şu Türkmenistan bilen habarlaşyp uğranymda da ýa-ni şol o yerlerinde esasen men şu owo durmuşy bilen köp gyzyklanýanda şäher durmuş indi men özüm o taýlarda ýaşap görensem bilýär şäheriň içinde kim näme diýse de sarony hökümet döwlet edaralary öz diýenetleri edýär. Ýöne owo yerinde birazajyk halkyň arasynda nägilelikler göreýär. Owo yerinde dören mahaly nägilelikler hiç olmanda da owaň arçyna ýetdi, owaň aksakalyndan häkime ýetdi. Ýöne şu meseleler şu owo yerinde güp bast edilip galýar da geten meseleler veya dören nägilelikler. Meni diýjek bolýanym meselem şu mahaly çelini Türkmenistan'da näçe ýyldan beri Türkmenistan meclisine näçe deputat saýlandy da şol deputatlaryň ýekije birini şol etrap töwerende ýaşap beren veya etrafyň çägindäki daýhan birleşiň owa ýaşaýjylaryň hiç biri şol etrafyň deputatyny tanany okşalar. Ömür Allah tanany. Ben arada bir ýaşly bilen gürleşenimde ýaşy nerden seversen hazır 68 ýaşynda o. Ve şondan soradım da şular ýaly deputatlar tanıýaňyzmy? Barmy şular ýaly? Ya bir owa indi şu deputat saýlamak üçin size bir owaň içinde bir teklif edildimi? Owa ýaşlylar toplanıp ya owa ilatly ýaşlylar ilaty toplap bir ýerde bir ýygynak edip şeýle bir maslahat geçirdim desek, ay o zatlar diýe bizden soran adam barmy diýe. Bizi bir adam hatarynda gören bir yerli edara bir ýolbaşçy barmy diýip soraýar. Maňa jogap berýär ýani. Ve menden soraýar. Biz soň deputaty nerden tanal diýe. Göz öňüne getirip görindi. Eger owa ýerinde ýaşap bilen bir owa ýaşaýjysy öz töwre özüniň etrafyndan saýlanan şolara gözekçilik edip biläjek bir deputat tanımayan olsa Türkmenistan'da diýmek adalatly, demokratik yani halkın öz istegi bilen sayılan veya öz istegi bilen geçiren bir saýlaw bolup biler ya boldu diýen aýdylyp bolmaýar yani. Agzalanyp şu aýdylyp bilinjek söz däl bu umuman. Polumur o zaman yakka. Aýdyber. İnternette gaterli ses var ekene. Risk söz senden. Bu saýlaw yapdy da nämetdi diye diýilýär da şu wagtynda. Näçe adam goýuldy saýlawda? Her etrapda vilayetden bir san goýuldy. Orda saýlawdan. Her etrap vilayetden goýuldy. Her vilayetden goýulan zamanda edilende olan tokum diýjek oňçysy da hemmesi hemmesen baglan. Her kaýsy bir 500 sanatdan şu adam için, prezidentçilik için şoňa oy ses berilse. Näçe prezidentçilige adam goýuldy?
Näçe 7 mi? 5 mi? 5. Yok, Beş. prezident saylawy däl, bu deputat saylawy. Deputat saylagy gel. Bir deputat saylagyna 5 tane koy. Näme Nädip alýar 10%. Türkmenistan halkyny deň ýarpyny köpe ýurtdaşynda işläp otyr. Studentlerim de. Ýarpyndan köpü onda da bara. Daşary ýurtdakylaram saylawçy ýaşynda. Saylawçy ýaşyndakylar daşary ýurtda. Hemen saylaýçy ýaşynda. Düşün näme. En sonra berde bu nädip alyp bilýär onça nämeleri. Nädip alyp bilýär bu. Men şonu düşünemek. Nädip alyp bilýär. Kim berdi ona? Onça ovalary rozbaýagan diýsen ovalary barlanok. Ovalary hiç barılmaýar saýlaw üçin. Hiç zat barlanok. Hiç kim beresi gelmeýär ovalarda. Näme kim bersin ovalarda? Hem zat yok. O adamlar fakirler o gününü görse şükür etdiler şu wagt. Çöreğini tapsarar. Pensiya wagtyny alyp bilenoklar. Pensiyasine çöreksin çöregi oçurt, unsun unu oçurt. Hemme tarafny o tarapy hissat berip bilenoklar. Berip bilenoklar. Ustasına aýdam. Men bizzat misal getirip bereyim. Seredin. Men Soýuz döwründe, yani ozal SSR döwründe ýaşadym. Ýöne ýaşasam da men o döwürde görelim aýdyp biljek. Öňe men o döwürlerde saýlawdan geçer ýaly meniň saýlawdan geçme ýaşym ýokdy. Ýöne men şo döwürdäki nämelerden bir misal bereyim. Meselem şo döwürde saýlaw bolanda, deputatlyga saýlaw bolanda bile ýa-ni şol owanyň owa soýadyň başlygy ýa şol owa Daysan birleşen ýa-ni şol kärdeşler profsoýuzyň başlygy ýa diýelim şol medeniýet öýüniň başlygy şolar 3-4 adamdan ibaret bolup ýa-ni şol owada esasy şol ýaşuly ýani kesel veya pensiyada bolan veya şular ýa saýlawlar geçiriljek bolan ýagdaýynda saýlawa gatnaşyp bilmejek adamlaryň öýlerine ýöreýte şol özleri ellerinde ýa-ni şol saýlawa hödür edilmeli olan adamlaryň listlerini şolaryň awtobiografy ýazykly listleri alyp baryp şo taýda şolarla maslahat edýärdi-de şol döwürde. Indi men bunu şol döwürden aýdym, men görenim aýdym. Ýöne şo maslahat edende şonda da şolar şol döwürde halkyň nämesini diňleýärdi-de, arzyny diňleýärdi. Düşündiňmi? Sen düşündiň ene bul pelan ýerde ene bul pelan zat etjek, bul pistigan zat etjek diýip söz beripdir. Ene şu taýda ýazygy diýip yeken girip çykanda ýa-ni şol okap berip adamlaryna düşündürüş geçirilýärdi-de. Şol döwürde indi meniň açyk bolýanym ýene plus şol ýatalak bolan ýa-ni şol düşeğinde yatan veya güvreli bolup gelip bilmeýän adamlar ilat sanynda ýa-ni şol saýlawdan ozalyna şolar ýaly adamlar ýörekde hasap alınýar. Soň hasap alynandan soň şolaryň kapysyndan ýörekde şo döwletiň öz näme maşyny sandyk bilen möhürlenen sandyk bilen elinde bülten sandyk iki adam bilen bilelikde gidip şonuň özüne gol çektirtirip özüniň islegine göre bülten atartyryp gelýärlerdi. Hakyky saýlaw şo wagtda. Ýöne şonda da şo saýlawda o döwürlerde beýle bir dezad olar ýaly kän men hiç görmedim. Ýöne esasy zat şol döwürde şol deputat diýilen zat meclis saýlanan deputat esasy. Şoluň awraýy etrawyň häkiminden güçlükdir. Etrawyň we welaýatyň häkiminden ýere gelende güçlük. Men o Daýhan Birleşik Arşivleri hakynda hiç gurulmady oturjak däldim. Etrawyň häkiminden we welaýatyň häkiminden awraýy güçlükdir. Şeýle bir talaplar edilýärdi-de, şeýle bir talaplar berilýärdi-de etraf häkimlerine de. O döwürler etraf häkimlerde raykom, raispolkom, apkom, gorkom diýen zat bardy. O şeýle talaplar edilýärdi şo döwürde. Hiç Huda saklasyn. Eger bir deputata bir jalyp ýetaýse şo döwürde bu kolhozyň başlygyndan ýa raykomuň baş nämesinden gurrun etjekler. Öýünü köýdirýärler şo döwür deputatlary. Emma häzir her näçe gynansak da indi. Her näçe gynansak da paş düşdi. Yani hemen 28-29 ýyldan bäri o Türkmenistanyň şol meclisi
meclisindeki ve ozalkı ve hazırki saylanıp oturan şu deputatlar o veya deputatlar ağzaları ählisi bilelikde hazırki şu avtoriter diktator rejimi o tek adamlık avtoriter diktator rejimi kultunu oturtmak ve şonun kultunu berkleştirmek için hemmesi elinden geleni yani birek edilne medeniyalı bular birek himayet edip şonu goldap durlar. Bağırsa şonu goldap dur. Şonun için ben Türkmenistan'da hazırki dövrde o kağıt yüzünde bolup biler Türkmenistan meclisi var. Türkmenistan'ın deputatı var. Bilmem Türkmenistan'ın parlamenti var. Men inanmayan bu zatlara. İnanasım gelen yok. Görüp durmuyor. İnanasım gelen yok. Bu zatların bağırsa hemmesi formal bir görünüşte yazılıp o kağıt yüzünde bütün dünyanın önünde görkezilip duran ýaly. Onu halkara guramalarda bilýär, beýleki döwletlerin bilýär şonu. O şu Türkmenistan'a 180 döwlet eger şoňa garaşsyz bolmaly diýip gol goýan bolsa şolaryň ähli sen bilýär. Şolar Türkmenistan'dan geregini alıp dur. Şu alıp duran üçin şu taýda şolaryň gerli dip missiýalary şu taýda er çarpyp öňünde şonu näme edip durlar, alkyşlap durlar. Ine Türkmenistan'da geçirilen prezident veya deputat saylavına geçirilen saylavların neticesi yani şulardan ibaret. Aslında şu zatların ählisini dine halktan soramalı değil onu. Yani şu taýda duran şu dip missiýanyň yolbaşlarından soramalı. Yani diplomatlardan soramalı. Risk devam et. Ya Rozbay gaydaşsın. Men başka tema girecekler. Haydi verin. Devam edeverin artık. Bas risk. Endi başlara yaşlılar sizden ruhsat alacak. Başta ben başka temadan gurulacak indi. Ruhsat almadan bu YouTube'a çıkanlar, çıkıp duranlar maşinistaya döndüler bular. Adam çıkıp sattılar, izlenen pul attılar. Ne borçunuz? Bir neçisi. Hemmes demeyim, bir neçisi. Çıkarak reklam ediyorsunuz, izlenen son pul su alıp dursunuz. Ben düşünemem sizlere. Kimi işleýäňsizler? Bu Galwa Swetiňe Tayyip Erdoğan'ın götüne gir oturýarynda. Olam ertegün gidýär Tayyip. Ama öz wagtynda öz sökde Türkler falan edin sökde. Promo efir YouTube'da du sökön zatlary. Endem götüne giyipdi. Kimi işläp dursunuz sizler? Gurjak der, inem täze gurjak dernegiň bar seniň. Özbek Türkmen dernek gurjak bolýaňyz. Onun bilen goş dıkarın men dıkmaýyrna. Otura ýerinde Germanda, otura ýerinde. Düşdüňmi? Özbek German, Özbek Türkmen näme dernek açyk bolýan sen. Kimniň gobil dursun sen? Men dıkarın dıkmaýyrna. Düşdüňmi? Näme bolýarsizler? Ha? Edis halkym gözüňi açyňlar. Gören YouTube'a çıkanlar inap zat berip durmaňlar. İzne ağlaş yursunuz planmyň dolar pul sorap duradyp ağlaş yursunuz. Ondan bundan qarz alıp prosent alıp dursunuz. Utanağınız ýokmy? Ha? Halkyň arkasynda diýäňiz, üzüne son çykaraýaňyz, son pul sorap dursunuz. Näme borçuňyz siziň? Kimsiler? Vodafone ya? Ha? Vodafone'da siz kazjolsuzlar. Kimse? Sen kim aslında sen? Boluşundan beter boldun. Ses çıkarılmaz sana. Kimsen? Oturan anarka akranın bilen koşmen yoğun giyip bereyim sen gerek bolsa. Düştün mü? Anarka oturan sen Geppa yitirip oğlanın var, onun suratını çıkar korkuzayım sana. İstanbul'da oğlanın suratını çıkar korkuzayım. Düştün mü? Vaktinde pul yediniz sizler hemmeniz yediniz. Indi agentçilik öttünüz mü? Halkın pulunu alıp dursunuz. Karamaya halkın.
Üýüňe bir adam barmaz diýip. Kim sen o kim? İzni korkudyp üýüňe adam uğradan falan $1000 pul berip sorap dursun. Kim sen? Kim sen? Kim sen? Aýsana maňa kimligiň sen? Ýydarkaň emese, ogur tutark emese, krisa. Halkyň pullaryny ýediler. Erkek aýaly. Kim sen? Akrana bolsa tamaşyň akrana bolsa maňa bildiren ok. Gorkaýarym ýok benim. Gelsin Frankfurt'a gaýsy götüçäsi gelsin. Gelsin. Götüçät tamasy gelsin gaýsy bolsa. Paketle uğrat gorkaýyn. Devletin nemesimi, can penaltı gorugçusu. Awa. Bir şolaň bir şu wagt minister uratyr. Hemmesem agent bolar, hemmesem kazjol. Diktatör oyunu berdi ýürütdiler şu wagt. Halkyň arkasynda halkyň nämesi de bizerdi. Näme pul sorap dursaňyz? Hana sizler halkyň arkasynda ediňiz sizler? Hem açyk çıkar ediňiz sizler. Ende pul sorap dursaňyz. Üýüň adam uratjakdyp. Näme sizler? Kim sizler? Kimsler? Gorjak derneğine goşup ben dıkarını eplap götüňe. Düşdüňmi? Özbek Türkmen derneğine atjaz bizerdi. Eranyň ýana bar, Eranla bolansaň näme diýip gordy? Eranlar dinna hoýdy saňa. Bizden uzak durdy. Eranla senden ovuş tekelesi olaryň. Sen yana nämeler saflakları uğraşırmıyor. Sen iki taraflı kazyola uğraşmıyorlar. Halkın kelesini ütköttünüz sizler. Näme etjek bolýaňyz sizler? Suriýadan kim berip galmy bizden? Türkmenistan Suriýadan kim beri ýok. Diýen gan çykan ok. Diýen gan çykan ok bizlerde, uruş çykan ok. 2,30 bol zaten bizinki şu Türkmenistan. Bärde olar galyby svetler iyi atyr. Näme bolar sizleriň? Gizar çıkaraya olayanız. Gizara pul veren kişi olayanız. Bana eşit buna verdi otura yerinde. Ben Germanya'da otam eşit bu şartları. Aksaray'a uğradan kişi olayanız. Kadıköy tarafı uğradan kişi olayanız. Niye Türkmenler kem olsa? Uğradın kanı. Niye uğradık dursunuz? O sizin kıyacaklar, olar bilen günümge pul işe otuyorlar. Düşünen oklar ne bilen o sizin kıyacaklar. Düşünen oklar. Olar fakirler ecet kakasını geppeşe oturaydı geppeşeler. Olardan gep alacak öyle. O anardan siyazın gep dinlep dururlar. Olar ecet kakası içeri alındı. Ne mi boluşsunuz? Götüňize sığmady, yapın. Yatın. Halkyň arkasyndan pul görmeň. Helal kazanyp başlaňlar. Haramçylykdan yeter haramçylyk edip. Türkiýe haramçylyk etdi. Näme boldy soňra Türkiýeň? Näme boldy şu wagt? Näme boldy Türkiýeň boluşy näme boldy? Türkmenistan'da bir gide yer kıyımladı. Devlet baykan çıkıp ayttı. Hemmekim gözünü açtı biraz. Onu hakikate aydınlar. Rozbayagan hakikate aydınlar. Mene hakikate aydınlar. Yine bir kısansı var. Hakikate aydıyan adamlar var. Yok değil mi? Halkın korkudu pul almayan yalan gepler.
Çıkarayanız zaten sonra izini pul sorayanız. Uyuna adam uğraşacaktı. Kim sen o kim? Boptu akrana tanışın boptu. Ola bir kazyol. Onun vakti gele bir gün. Hiç kıyındal onun. Olon at familiyası mesela at familiyası var. Nerede pul taşı alıp durarınızdan bilen o taraftan. Geçip durarınızdan pulu bilen. Dubai'de 2 tane adamınız var sizin. Oradan pul geçe, verdi Türkiye'den beri geçe, Ankara'da Porsche'ye geçe. Ondan birlikte bizler. Ama %15 de %5'e düştü kaldı sizin prosentiniz. Sebebi sıra kıymet düşüyor şimdi. Ama %15'ti. Şimdi %5'e düştü sizin prosentiniz. Geçip vereniz. Hı? Türkiye olan bitti gitti ya. Süzentene mi ortaya koşacaksınız sizler, süzent kızları? Süzente sizler diyen, birinin süzentine koşunman. Öldürmüşler, özünüz ne ediyorsunuz, yakıyorsunuz. Gözünü turmadı açılır. Siz ulan turlar. Havarınız olsun. Ulan turlar sizleri. Ne etip dursunuz? Oğurluk etiyorsunuz birbirinize beter. Serdar, sen ne mi? Götünü aç başladın mı sen vapşı? Ha? Götünü aç başladın mı? Hı? Maşini oturup karneşi çekersen götünü açayım karneşi çeker maşinin. O hükümetin maşini biliyor musun onu? O kimin pulunu aldı? Kimin kasabını aldı pul maşin? Halkın kasabını aldı. Kimse maşin içine oturup karneşi çeker enen. Kalenin içine karıp. Kimsen? Hı? Çülüğe giden kişi olayan. Çülüğün baştan sonra adamlarını çıkarayan. Yaşlı işlerin. Kimse ne? Orada çalmışım vurun var verdi. Onu eden ettirdi. Ona ABC açtınız. Şimdi ne açtık olayan sizler? Hı? Açtınız. Açtınız sözcüsüler. Hı? Ankara'nın ne Kasım balıklı var mı? Kastıklı var mı? ABC'ye o çocuk adam tıkladınız onun. Sparta'nı hiç giymek olmuyor. Diyen Kasım balıkta kastıklı var mı? Oluna Ankara'na yine mi olacak? Ankara'nın ne mi olurdu? Kunthana o zaten orası. Sen mışımır? Sana ne mi oluyor? Kimsen? Hı? Kimsen? Cayın saçça kopsan olan otmadı mı? Kımmat gördüler mi ona? Hı? O Arap senden güçlüdür kellesi. Deldir o. İbanutu del o. O senin o aydan fakanı pul alıp cayın alıp dura. Ona pul ken onun dekin. Senin fakanı o cay almıyor o. Son ne olacağını belli son. Emmesi oğlanlar del sana. Sarmışımır. Emmesi oğlanlar del. Elmeden üstüne ayrıntır koruyan. Pırkaturan üstüne ayrıntır koruyan. Her türlü ayrıntır oğlanlarına emet edin. Yani Araplar üç etmiyor. Korkmuyor. Ne maşinler ne emet dursun sen? Ne oyun getirecek olan maşinleri? Koyunu vipskaları. Hı? Ama 2000'de var, 2000'de da ettiniz. Hı? 2010'a geçti mi? 2010'da aşağı maşinin bolmanda da hep burun çıkarıp ne edecek oynanız. Hı?
halkın arasından koş gep gurrun çıkartırayız. İnsanı hakikat bol çıkarır. Hı? Sen kimsen he? Halkın hak nemesi var mı verdi? Pulu var mı? Hı? Bäri YouTube'çular çıkarıp dursunuz, pul alıp dursunuz, sonra özünüz pul taşap dursunuz, ip dursun halkın pulunu. Halkı ver Türkiye'de hemmesen, Türkiye'de işle otur. Men Türkiye'den korku ettim men özüm. Eşek genişeteler özüm, eşek genişeteler. Indi pasportlarını emet başladın ha? Serda ne böyle sana? Galvos ve sana ne böyle? Ha? Uzattın pasportlarını ne? Kimlik vermenden de çık olup deyip tutsun ha. Uzattın pasportlarını kimlik vermenden de tuturlar. Näme koyup berdiniz şu peçat? Näme koyup berdiniz sizler? O peçat yurmajak bolsa. Näme urdunuz? Halkı oynaýaňyz mı ya? Ya halk şuna näme görýäňiz mi? Türkmen halk bir ayağa kalktı var, sen bir çürük tohumam kalmaz. Yetişmersiniz. İstanbul, Bodrum yanar. Mesela deyin, İstanbul, Bodrum yanar. Eröt yanar. Eröt yanar. Türkiye gelen vaktin kaçyadın ha? Korkuşundan. Beter bolarsın. Sen näme galyp ösübet? Putin doğanından näme yok, kömek yok, Tayyip'e näme etdiňmi? Öň söýgedin, ýigrenýätiň. Indi onuň aşagyna girip başladyňmy? Koç Holding'den sen şanmışsın bir. Koç Holding'e näme işleşýärsiň sen? Kakan koydum otaya. Neftleri, gazları. Yerin aşağına. Koç Holding'e işleşýärsiň sen. Bilen ok diyecek öleň uzatları. Galbasy sen giýew näme şiripdi? Olam näme etdi? Gemilme geçip atyr. Kaçanca geçireceğiz size? Bir nefti koyun o. Nefti koyun. Hem kuturdunuz da yiydiniz. Tayyip senin gidiyor. Tayyip Erdoğan gidiyor. Nesile neft getirip verseniz verir onunla. Türkiye prezidentinin gazlar düşürdü %15 hem elektrikler düşürdü. Ne mesela senin yani galibası ve lokların yüzünden. Sen yani yegenlerin yüzünden. Ne Türkmen halkı adam vuran okmuyor sen. Ya ne mi görüyorsun sen? Sen öz aslı kimdin bilen sen aslı kimsen? Kimsen özün? Oğlun hep prezident diye özüne. Ne prezident diplom var mı? Okan diplom var mı onun? Görkesin halkın ona çıkıp. Görkesin şunu. Diplom, bana falan yerde okudum ben de. Dine içip seçmiyordu. Viskin aşağında, Karaneşe'nin aşağında, Kalya'nın aşağında, Kancık'ın aşağında yurdu. Kancık'la öldürüyordu. O Kancık oynamakta Dubai'ye gidiyor, ya mesela başka yurda gidiyor, ya Kitay'a gidiyor, ya Gangkong'a gidiyor. Orada git 10-15 kilo bir ay yürüyor orada Utay'da. Başlayana başka bir isim başlayana. Götünüzde dur planınız var, eden işinizi götünüzde dur planınız var. Eden haramdan götünüzde dur planınız var sizler. Deputat bolacak olayan boldun önde özünce. %91%. Hudadan korkun o birazcık.
Sen hiç kime kalmıyor nemen. Bir gece içinde dövüşüne Türkmenistan halkı bir gece içinde gözünü açar yürüp başlar yetişmersin. Ya diňen düşem galyba sebä sen koma düşen wagtyň akça nämet koydu. Aeroport daftar koydu. Birisini çıkartırmadı. Hemmesi sen tokum için balağını siydi. Balağını siydi. Ayalda onun senin başı ucunda oturup ağla oturdu. Özünü yağlıklayan kişi olup, dua okuyan kişi olup, yanına bir iki tane heliyle getirip, hacı heliyle getirip dua okutan kişi olup. O sana okutmadı, Allah'ın dile etti. Şu gözünü açtı bize hemen kaç gidildi, çaltıraktı. Oğlum şansına gidin gözün açıldı. Komadan çıktın sen. Sen gidemezsin var ya, sen tokum için birdim kalmıyordu. Ya akçanın gücün yetmez ekin. Yetmiyor akçaya gücün senin. Dişin otmuyor. Türkmen halkı idilanışına bir gecen içinde ayağa kalkıyor. Düştün mü? Galboy Svet. Öblüyorduk. Serdar, götüne sıksa otur kresolda. Götüne sonunda git. Kimsen? Kimsen? Aysana kimliğini özün kimliğini. Okuçu doğrun aytsana özün. Aysana okuçu doğrun kimliğini. Klastaşların oğutan etene. Endi adam oldun mu sen? Normal kursdaşyň, sen kursdaşyň mı? Sen kursdaşlaryň mı senin? Plan okuduk, bitirdim ben şu plan. Näme Mogolim vardı, şu näme vardı diýip bilýän sözüň barmy? Sen niýe prezident boldun? Näme sen prezident boldun? Sen şonu aýtsan sen. Kim seni wagtda? Risk Serdar Saçak Oğuzorlu Institutu'nun oturundan Ay diýsem plan kursdaşym bar diýsem, kursdaşyň aýtsan kursdaşym bar bir san kursdaşyň. Köz okan orada Ya plan Mogolim men şu plan Mogolim bardy aýtsan şu. O hocalyk bitirip şu näet giýilmesini gaýsy kapyda gaýsy kabinetde klasy okan aýtsan şu klasyny. Klaslarna niýeden bilen o? Men bilýän okuwçylaryny önemini tanıyan, klassdaşlaryny tanıyan, student nämene kursdaşlaryny tanımak mümkün. Kursdaşy ýok aslında munyň. Klassdaşlaryny tanıyan köpsini. YouTube'a çıkkan meseleler aydın, soňky dek aýdýan. Öz adamlary gorkudyp, pul alyp durmaňlar. Götüňizi sıksa YouTube'a çıkınlar. Götüňizi sıksa adamlar çıkaryňlar YouTube'a. Götüňizi sıkmaýmy? Çıkarmaň götüňizi kısyp yatyň. Öz halkdan pul işleme. Gitiňde birisiniň uy kapsynyň aldynda sir süpür etseňiz, aşam pul beresizler. Öz haram pul ýemaňlar. Asyk ganyňyzda bar siziň. Ganyňyzda bar haramlyk etmeni. Oğurluk ganyňyzda bar, haramlyk, oğurluk. Ganyňyzda bar sizleriň. Gelin Germany, gelin. German şu işini et görürler, Türkmenlerin Germanda. Götüňiz ýerti gorýa German Türkmenler. Türkdi gördüňiz. Hemmesi korkak. Ne Germany geçenler et görüňler birisine. Paketle gorýarlar. Ana gideriňiz bar bir sanyňyz. Näme diýipdi? Gözüne ýaş çyk bolýar. Gözüne ýaş çyk bolýar. Näme etjeň bilen o? Deşik tapsa deşige girjek bolýardy. Gidenleriniz bar. Näçe YouTube kanallaryny köpüsi ýapdy Germany gidenleri. Sebebi orada aňar giden türkmenler özlerini ökte çıktı. Keletini işletiyor olur.
Näme gerek? Yalka, Porsche'da oturan Yalka. Sana diyen. Baherden Yalka. Sana diyen. Selam pul alman beset. Beset. Invalid bir çağın var senin. Bilýär misin şonu? Ýakynda invalid çağını İstanbul'a getiripsin. Balnisaga getiripdi. Bilýärmi? Yalkap sana diyen. Baherden Yalkap. Pul alman beset. Pul geçirmen beset. Invalid bir çağın var senin. Ýakynda gana getiripsin gyýjyňy. Ama ber oturan YouTuber'lar bilen işleşmem besetsenim. Mege mesela götüň açyp taşasyn bar ha. Aňar Porsche sığmarsın. Porsche sığmarsın. Sığmarsın Porsche'ye. Hemmeňizden bir haramzada bolup başladyňyz. Näme sizler? Näme bolýar sizlere? Kutuzladyňyzmy ya? Ya uğradan bolýaňyz özüňçe, ya getiren kişi bolýaňyz. Ady ýa içi başga onuň. Näme bolýar? Sapçasy uğradan kişi bolýaňyz. Stroy material sapças. Bilerim diýjek bolýaňyzmy? Tam orada varamaktam. Yegelenki. Aşkatı işte tam orjikler. Sizler näme? Sizler yegenler bolandylar. Siz işiňizi edin. Näme ediňiz o işiňizi? Näme ediňiz o işiňizi? Bir-birinize gorkuşaňyz. Bopsun hemme adam bilenmi? Diýär bilýän. Näme diýip bilýän o? Konsulswa geleli. Konsulswa. Sen näme peşet goýup berýän bir pasportçy $200 çykarypsyň uzatmasyna. Ha $200 näme diýen sen? Kime berýän $200 sen? Kime berýän $200'dy? Kime berýän? O adam näme $200 bersin sana? Men işle gaýtdym Türkiýede. $200 bilen näme eşekken işlemene. Bir adam ýyman içmen 20 gün işlemene. 20 gün ýyman içmen. Bilýärmi şonu? Sen kimsin? O soň Aksaýda goýýaňyz adamlaryňyzy. Ankara uğru diýäňiz. Bodrum uğru, Muğla uğru diýäňiz. Şu näme ýok adam ýok. Hemmer adamyňyz bar siziň. Soňunda götüne durup bilmeýäňiz. Atlar çykorsa. Atlar çykorsa götüne durup bilmeýäňiz ýok. Gorkujaňyz, soň özüni gorkujaňyz. O restoran gezeňiz, o pullara kanjyklar bilen o gezen kanjyklar Türkmen gyýzar emesem. Ha biriňiz et bilen Türk gyýzar bilen gezip bilýäňiz şöyle. Türk gyýzar bilen gezip bilýäňiz Türkmen gyýzar bilen. Türkmen gyýza güjüňiz ýetesiň. Türkler gezip bilýäňiz ýok sebäbi. Etme işini et goýarlar size.
Rozbay aga söz size berýän. Yok, bana ne söz. Bir saate geçti cemleyelim. Cemleyelim. Vaktalı oturmamıza gerek yok öyle. O cemleyelim. Söz senden cemleyici söz Devletcan. Cemlek koyuyor. Yok sende söz. Haydi Rauf Bey. Mekromanda olunur. İdilleşler. Bilinçli Türkmenistan'na haramdan gerek gäbe duyup innem şol iyen haramına çıdabilmän gosup saçıp poklap beren haramzadalan yurdun içinde daşdyna edýän şunça jenayatlary barka. O nädip 26-njy martda Türkmenistan'na hakyky manyda saýlaw geçirilýär. Bu saýlawa gatnaşanlar kimler? Mentide aýdaýyn halkara guramalan wekilleri, halkara synçylar diýilýär. Aslında habarlarda aýdylşyna göre Ýewropaň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň synçylary Türkmenistana bardy etdiği zat diýilýär. Ýöne onlarla bağlantılı hiç şeyli surat ya bir materyal ya bir zat yok. Yönü barıp çapak çalıp ina Türkmenistan'daki sayılar gülyalı bollu zat diyenler kimler? Türkiye devletlerinin guramasının sayınçıları, kararsız devletler arkalaşığının sayınçıları, yani Putin'in işgalleri, Şanghay arkalaşığı guramasının vekilleri, mihmanları, sayınçıları şeyle de İslam hizmetdaşlık guramasının sayınçıları. İnni, siz aydın, şu ağda ağdalan guramalan halkara siyasatta, halkara diplomatiyada çiğit yazacak avrayı bağ mı? Yok. Demek, şun hut şun ödüm, bulan basamsıklanlara dine sanlarda yanlışan okula. Şu halkara guramalan vekilleri geldi, sinçiler geldi deyip soğumalar gürlet diyorlar. Taşarı yurtlar gürlet diyor, kim dine aytmata var. İller doğrudan bir bütün dünya belli bir guramalar var, Birleşmiş Milletler guraması, yankı bu belki käwür guramalarda hatlar şolardan nürüýsünler bir salym iňabdan bir näçe mutluk bir näçe sagatlyk. O sizin o aýdýan guramalar halkara guramalar da hatlar diýäniňiz özüňiz ýaly korrupsionerler aglar. Korrupsioner ýurtlaň korrupsionerleň nemeleri hyzmatkarlary gelip gyllygyny faktyryp aw nähilesiz olara hater paýdat berdiňiz bilenmek ýöne maskaraçylyk. Bar edýänler, çağırýan taşary ýurtlaryňdan özüňiz ýa. Bu berýän şunça adam gatnaşdy, şunça bu berýän zatlaryň. Bütün aýdýan edýän propagandalaryň hemmesi özüňizi maskara etdi. Her gün maskaraçylygyňyzy, biýawraýçylygyňyzy ýene bir näçe kilometr öňe akidýäňiz. Tugolem. Edir şu samçyklyklanyňyza, absurtlyklygyňyza dowam edeli. Bizim üstüňizden öleri. Mehrumanyňlar inha şolary alaky edenekliklen, jenayatlan, arkaýyn edilýän ýurdun içinde daşynda kazýorlar. Watandaşlar arkaýyn pida edip satýan bir atmosferasynda geçerli diýilýän yalan saýlaw baradaky göni aýlymyz şundan ibaret. Bu göni aýlymda Türkmenistanyň içinde görüşe başlan, birini guşap, er meýdanına çykan tejribeli grajdan aktivisti hem habarçy Rozbay Akkawady şeýle de bizim riskimiz, eginleşimiz, ýollaşymyz, gardaşymyz, sardaşymyz gatnaşdylar. İkisine de ullakan taňry ýakyn kommentariýa salamada we şu videolary, hakikatlary ýaýradýan ähli eginleşýärmize, ýürekdöşlerimize halal halkyň hakykat görüşini gollaýandan hemmesine ullakan taňry ýakyn.
Yeneki efirde uşuklarımıza seni mehriban doğunlu. Allah yarınız olsun. Sağlıkta görüşelim.